Türkmen paýtagtynyň jemaýet gullyklarynyň işgärlerinin arasalyş we awadanlaşdyryş işlerini ýerine ýetirşi, iki hepde bäri ýylady öz gözegçiligini güýçlendirän güzakçı häkimetleriň ünsini özüne çekdi. Adatlyk radiotynyň habarçylary Aşgabatdaky ýagdaýlar barada maglumat berip, düzgün bozonlara jerime salynýanlygyny aýdarlar. Ýollarda gözegçiligini güýçlendirilmegi güzakçı dürli kosmetiki hyzmatlaryň gadagan edilmegi işleri hem resmi nikahsyz bile ýaşaýan jüwitlere anyklama üçin reýetleri geçirmekäli ýagdaýlardan soň indi häkimetler cemaat kulluklarının işerlerinin arasılayış işlerinin talava layıklığına ünsünü güçlendirdiler. Xabarçıların sözlerine göre indi Aşgabatın suup çünçülüge daratırın iş yerleri bir neçe tağıtla Aşgabatın dürlü yerlerini kemçilikleri tapıp düzetmeğe mecbur edilibdir. Neticede cemağı de iş yerleri yaşayış çağlarının önündeki yer kran ya da tapsalar şeyle hem yapraklı ağaçların bardığını görseler etmeli bol yerler. Azatlık olan cemağı de daralarının iş yerlerinin ve Aşgabatın yaşayışılarının yaşayıcılarının sözlerine göre baytaht hekimlililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililililili yada sasna yala agaçların bolmoğunu talep edipdir. Olur dünge arça yada sosna yala agaçları kaldırıp bilyerlere, kalınları ve alınıp gidiliyar misal çün dostumun mellegindde hoz nahalini ve gülleyen ehli ösümlükleri koparlıyar. deyip aşkıvatlı denan azatlığı gürrün verdi. Çeşmelere uğraya şol bir vaxtın özünde de cemaat kulluklarının işgarlarının iş geyimlerini, ellikleri ve kuralları öz hasabına satın almak talep ediliyar ve bu zatların bolmadık yağdayında olara cerime talinyar. Göktepe tarap bariyan ulu yolun uğrunu otları karşı görüşyanları bilen Aşkıvat yılılık edarasının işçileri özlerine yörütü geyimlerinin ve elliklerinin yoktuğu sebeple başlıkları tarafından günahkarlanıyor. Neticede Olar bu zatlar öz hasabyna satyn almaly bolýarlar. Dip aşgabatly çeşme gurrun berdi. Jemaat gullyklaryň iş şäherleri şertleriniň indi hasam erwetleşenligini aýdarlar. Şol beratyň özünde de aşgabat şäheriniň ýaşaýjylary, häkimetleriň ötüp oturan ötümlükleri we agaçlary ýok etmek goýun baryan hereketlerinden näýele bolýarlar. Ot ösümlüğe garşı maniýetsiz görüş hasam güýçlenýär dip adatlyk bilen gürleşen Aşgabat şäheriniň ýene bir ýaşaýjy taýdar. Golpaýtagyň onkologiýa haýsakhanasynyň golunynda öz görnüşleri barady. Şeýle gurun berdi. 9-nji apreldan onkologiýa haýsakhanasynyň çägerini we önk prezident Niýazow fundunyň gurulyn myhmanhanalaryň goluny işlen buýçet işgärleriniň köpüsi otlary erleri bilen gopurup çykdylar we gul gap barynaq ösümlikleri topra bilen birlikde kesip gopurup aýırdylar. Ýoksa ösüp otrun ösümlikler hastalaryň gödüne ýakymly görnýärdi. Iki hepde töwere wagt ýary Türkmenistanyň ilati dürli täwetlerde görülip eşidilmedik gödökçülük jerime we çäklendirmeler bilen ýüzüwiz boldy. Häkimetler bolup ýagdaýlar barada maglumat bermeýärler, sebäplerini düşündirmeýärler. Emma bu ýagdaý Içeri işler ministrliginiň başlygynyň çalyşmagyndan soň 6-njy howpsuzlyk ýygnagynda prezident Serdar Berdimuhammedow <Sessizlik> öňki Içeri ministrini Türkmen Döwlet Habarlar gulluguna görä, öňkü ministriň işinden aýrylmagy bir käňişler we iş döwründe kemçilikler baradaky duýduruşlar bilen delillendirilipdir. İçeri işler ministrliginiň öňkü başlygy Öwerdurdy Hoca Niýazowyň goýberen kemçilikleri anyklaşdyrylmady ýöne şolgun ýol hereketiniň düzgünlerini bodonlyg aýdylan onlarça türüje döwlet telewiziýasynda görkezildi. Bu aralykda azatlyk bilen söhbetde şolun Türkmenistanlaryň ençemeti ýa-da Hyderabad'da bar bolýan we ýaklandyrmalaryň wezipeli adamlary we kanun gorajydarlaryň işgärlerini bir kanun ýoldan baýlaşdyrýar diýip hata ederler. Täde bir tolkun başlandı. Jerime salmak bahanası bilen ilatdan goşmaça pul almak tolkuny. Dip Aşgabat şäheriniň ýaşajyjy öz pikirini paýlaşdy. Mundan oň ýaşajyjylara olaryň daş keşwi, köçede surata düşmek we wideo almak, iş ýerlerinde hem mekteplerde jüwe telefonlaryny ulanmak, awtolog sürüjçilere uloglaryň reňki we detallary, awtologlaryň hapa bolmagy ýaly sebäpleri görä köpçülük bilen jerime salnypdy. Ýurdun häkimetleri tarapyndan ikrar edilmedik koronawirus pandemiýa wagtynda olsa, bolsa, elki bilen maskalary dakynmak, soň bolsa maskalary dakynmazlyk ýa-da näme dogry dakynmak, şeýle maskalaryň reňkleri, şol gara maskalar sebäpli köpçülük bilen jerime salyndy. Polisiýa şäherleriniň özleri hem ýedigderli jerime täze bar bolupdy, hususan da pandemiýanyň başynda polisiýa şäherleri köçelerde adamlaryň gyzgynyny barlamak üçin gurallary öz hatabyna satyn almanlyk üçin şeýle düzguni düzgüni bodanlara şol sandy maska dakynmadyklary tutmak boýunça planlary talap edilýär. ýerine ýetirmändikleri üçin jerime we ýa-da tezewar